Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar, eziz türkmenim. Ynha, ay günem geçip dur. Şol sanda adamın ömrüm gıyız kalıyor. Yurdun içinden her gün bir elhenç habar alıp duruz kıynansakta. Koronavirustan halk kırılyarka, Süleyman Can'ın elhenç ölüm hakkındaki habar aldık. Son yine Daşoz vilayetinde 7 saan çağağının yangında ölümlüğü hakkında acı bir haber YouTube'da peyda oldu. Bu zatları ise halkın nägileliğini arttırmak ya da başka bir bolyan ayrılganç siyasi oyunlardan ünsün soğumak için edilýärmi? Belki has ayrılganç edilýän pısıpıcurluklar bu emosiya bürönen perdenin arka tarafında oynalýanlar. Miras düşer Şahzada Serdar'ın tağta çıkmağı barada görülen edilen tayyarlıklar hakkında yönünem içindir yurdun içinden başka temalarda vacip maglumatlar alıp oturan YouTube oppozisyası hem de aktivistleri hiç hili söz açmadı. Ya da hut şu temanın daşından aylanıp geçiyor. Näme üçin? Ya Şahzada Serdar ya da onun töwerendekiler size käbir zatları wada verdi mi? Yoksa da Şahzadanyň tağta tayyarlanışyna sizem koşaydınızmı? Ya 3. diktatorlan gelişi sizi o diyen kızıklandıran okmu? Tööleme. Daşardaki oppozisiya liderler ve lider aktivistler her gün yurdun içi bilen habarlaşıp dövlet resmilerinden, sülçülerden, aklawjylardan, müdirlerden, türgenlerden, muallimlardan, polisiyadan, prokuraturadan, häkimlikden galy berse de yurdun içindäki täze parti düretsem diýen Türkmenin Navalnysynyň ve yurdun daşındaky Türkmenistanyň Tikhanovskayasynyň başroldaky proyektlerini dürli döwletlerdäki migrantlarymyzy hem diaspora YouTube'un üstünden her gün yetirip otyrlar. Olar derrew helakçylyga uçuran adamlar bilen habarlaşýarlar. Süleyman Neressäniň sülçüleri Okan mektebi bilen yakınları bilen aragatnaşy saklap olardan maglumat alıp ya da polisiýany sülçüleri gıssap hasabat sorap durlar. Daşarda özüni oppozisiya we aktivist diýenleriň köpsi Aşgabat hökümeti bilen arkaýyn bile işleşip toý saçakly gatnaşyp ýörler. Halkyň bähwidi üçin diýip. Ynha ýakynda Mälikberdi jigimizin duçar bolan ýagdaýyna garşy göreşip onuň üçin goldaw kampaniýasyny başlatdylar. Häzir Oraz jigimiz edil şoň ýaly ýagdaýda. Ondan başga da ýyldeşlerimizin zagıran pasport meseleleri, taliplerin hal ýagdaýy, Türkmenistana ýollaryň açyljaklygy hakynda fantastik çykyşlar her gün efire berilip otyr. Täze täsin hereketler döredilýär Türkmenistanyň ýaşlary bilen owoldan özüni tanadanlar tarapyndan. Şeýle işler edilýär aýak aldygyna. E-döwletiň fundamentiniň üstüne täze Türkmenistan halas ediş komiteti gurulyp otyr. Halk bähwitli, işler göne efirde diýsin aňsatlyk bilen çözülip otyrka. Bu zatlara goşulmayan bir öňde barjy var. Men oňa ýüzlenmek isleýärim şu gezekki çykyşymda. Hava olu özüne her çıkışında beylekiler yağlı yürüyüte üstüne basıp aşağını çizip jurnalist deyip tariplamayanan bolsa 1994 yıldan beri Türkmen oppozisyasının ilkinci mektebinin görnükli siyasatçılarının tälimini alan Türkmençilik üçün hak uğrunda görüşücü hökmünde çıkış edip Diňe bir Türkmenistanyň däl eýsem
dünya Türkmenlerinin problemalaryny halkara köpçülüğüne görkezýän Döwlet Baýkan. Meniň sana berjek käbir soralarym bar. Bu birinji. Seniň näme üçin daşary ýurtdaky neşirler bilen işleşip ýörenem bolsaň, Türkmenistanyň içindäki bolýan käbir zatlardan beýlekilere göre az habaryň bar. Näme üçin käbir wakalar ýüze çyksa, käbir ýurdun içindäkiler seniň bilen habarlaşmaýar. Olar sana da material iýermeýärler. Ýa-da Germaniýa jaň etmek ýa-da maglumat getirmek beýleki ýurtlary, ýagny Kanada, Şwetsiýa, Fransiýa, Angliýa, umuman Amerika, Ýewropa bilen habarlaşmakdan kynmy? Sen näme üçin ýurdun içinden munyň ýaly halka täsir edip biljek informasiýany ýürite wezipeli adamlaryň üstünden alyp bilemok? İkinji. Döwlet Baýkan, näme üçin sen her gün efire çykmaýarsyn? Eýsem, günde efire çykmak halk üçin ullakan iş edilýändiginiň alamaty, ýagny subutnamasy dälmi? Üçünji. Daşary ýurtlardaky oppozisiýa liderleri we lider aktivistler halky protestlere çağırýarlar. Olar ýaşlar bilen täze toparlar, strategiýalar, planlar, maksatnamalar döredýärler. Olara Türk polisiýasynyň işgärleri ýaşaýan ýurduna jaň edip duýduruş berýär. Aşgabatyň hökümeti olary bir tarapdan özü bilen hyzmatdaşlyk etdirip, beýleki tarapdan käbirlerini öldürmeli diýip gep ýaýratdyrýar. Soň hereket biraz togutadylyp, ýene başgaça öwüşgünde dowam etdirilýär. Iň esasy zat şol halkyň nädeben bolsa bir görnüşde hereket etdirilmegi dälmeýsem. Näme üçin sen bular goldaňok ýa-da bular ýaly hyzmatdaşlyga goşulaňok? Ýogsa Türk polisiýasy sana goşulmadydymy? Sen aslında kime hyzmat edýärsiň özü? Bulara goşulman, gatnaşman, has ulurak birine mi ýogsa? Näme sebäpden şolar ýaly esasy oppozisiýa ýa-da lider aktivist roluny oýnap, şol bir wagtyň özünde Aşgabat hökümeti, onuň ýaranlary ýa-da rejim ütgäninden soň olja gyzyklanýanlar bilen dildüşük edeňok. Aynany kim alsa alsın, bize toy bolsa bolsun, galandan maňa näme diýeňok? Döwlet, men diýenime gulak assaň, indi senem halkyň içine girdi. Hökümet we diktatorluk rejimini goldayan ýurtlar, şol oppozisiýa liderleri we lider aktivistler ýaly halk bilen Zoom protestlerine, ýagny manipulasiýalara we agitasiýalara goşul. Gatnaş, senem her hili hokka çykar. Näme üçin iň bolmanda öz YouTube kanalyň reytingini ýokarlandyrmak üçin manipulasiýa, provokasiýa etmeýärsiň. Soňam iş et, ýagny çäreleri gurna, protest bolsun, piket bolsun, türkmeniň baran ýeri çäresiz galmasyn. Ana adamlara dımışlyk ılan ettirdiler, ak köýnek giydirdiler, çapak çaldırdılar. Şularam çäre, üstüne gün boldyp gıýdyrylan baklaşkalar, müňlerçe zakaz edilip soň pulu tölenmedik protest futbolkalary bir eýem namys edip ýok bolup gitdi. Ýakynda wepaly it ýetişdirýänler üçin Türkmenistanda hormatly atlar, medallar döredildi. Wepaly köpek üçin de medal döredildi. Onu ilki almaly wepalyny men gutlaýaryn. Sebäbi onuň edýän işine hojoýuny baha berdi. Onuň özüniň aýratyn YouTube kanaly juda täsin hem fantastik hipnozly videolary bar özüne gelişýän. Onu izarlayan, ona garaşyan dinleyijileri var. Yine biraz wagtdan ýurdun içinde bu gidişine daşardaky şeýle ökde artist,
lider opozisyonerler, aktivistler, blogerler üçün hormatly adlar, sylavlar döredilip paylanmağına garaşmak, öte geçmek bolmazmı kadiýär? Şonuň üçün boş gürläp oturmagyň goýda senem halk üçün diýip ynhaşlar ýaly işler et we ilden çykma döwlet baýhan. Türkiye Devletinin teleradio kampanyasında 10 yıla golay wagt işläp, Azatlyk radiosynyň 7-8 ýyllap habarçysy bolup, ondan owaly student mahalyň 4 ýyllap Mawtumly Ýaşlar Birleşiginde we Türkiye Türkmenistan Dostluk Jemgyýetinde Mawtumly Diwany jurnalynda işläp, Ewraziýa Medeniýet Jemgyýetine hem 2 döwür ýolbaşlyk edilem şeýle köp taraplaýan oýunlary başaran okmy? Ýogsa topun içine salınyan top, bu zatlar nida pustayımı ve klasifikasiya deyip düşündürüp bilen yok mu adamları? Bir kanun prezident diýmä utanayan mı ya da korkuyan mı? Degse 5, degmese 25 deyip uru verdi. İli bilen gelen toy da bayramdır. A senin bildiğinden Rusça gürleyen ol. Medeni görünürsün adamlara. Häzir ýalňyşlary, şowsuzlugy derine oturan adam ýok, aýdy bermeli. Kaos ya koalisiýa diýip, sowietik diýip. Biri tanqid etse, jadyl 3 harp aýdyk goýberýän bilen ýeterli. Meheme agenti diýdiňmi şol topun içine goýulan top bolýar. Soň ol akylly ýagny sana garşy kelle göterene hüjümçiler özleri gowy jogap berer. Arkaýyn bol. Hemme zady halkyň üstüne yükle. Biz halk bizim bilen halk hereketi aslında biz diýip eňteri berde. Birden ýalňyş aýsaň ýa-da aýdanyň boş we edýäniň puş çyksa halkyň üstüne ýükläp goýberýän. Ha, geçen hepde bir kızgın havar paylaştılar özüm. Gatı möhüm havar, Türkmenabatda eşek arabası bilen awtolaw çaknaşyp halk köçe çıkıptır. Bu ýagdaýy gören polisiýa işgärleri döwlet adarlyşy üçin güýçli protest başlandy diýip gaty gorkupdyrlar. Häneke saňa material. Gıssagly ýurdun içi bilen habarlaşyp nämenin nähili bolandygyny hakynda material taýýarlap efire ber, şular ýaly fantastik häsiýetde. Halk gyzyklanýa. Şular ýaly işler edip başlasanem ýorganyň içine girip ýatmady. Şunun ýaly fantastik materiallary dolu toslap bilsen. Günde bir däl 2-3 gezegim çykarsyň efire. Gynansak da Türkmenistanyň siýasatçylygy, siýasaty, ynha şeýle misallarda görülüşi ýaly ören täsindir. Oňa diňe Türkmenistanyň hakykatyny seljirip bilýänler düşüner. Oýlan türkmenim, oýlan. Sowietik döwründen galanlar bir kanun prezident gümp bol. Nida pustayma klasifikasiya topun içine goýulan top. Ýaşasyn täze partiýa, täze hereketler, opozisiýa liderleri we lider aktivistler. Häneke falşiwi. Men bu çykyşym köp adama yaraman biler, emma munyň içinde häzirki günüň acil hakykaty var. Ediljek hüjümlere men taýýar. Sebebi men türkmeniň ertirki gününi pikir edýärin. Bu gidişin soňy hiç gowy däl. Ne aktif merapryýaty diýerler de Kıban dilinde. Üntü başka ýeri soğumak. Ne Türkmenistanyň çölüň orta arasında altyn asyrdy köl saldylar da. Şu köliň bagyny bilýäňiz näçedir? Ola 30 ýyl, ýene gelecekdi 30 ýyllaky owrulajak, owrular, ýa bürokratlar, näme korrupsiýasyň zadyna üstüne goşun. Sonra da müň etse
şu köylüň nemesi kendir. Çünkü gurrun ediyen Türkmen var mı? Ne sizden soruyanlar. Ben şu deňeşdirip görüňär, yankı bula inne, bu da pürs. Şu inne ýaljak ogurlygy bir-biriniň gözüne dürtýär, ene biziň halkymyzyň, ene kömçükligi şondan. Emma or wagorlap ya milliardlap ogurlayan turlar göresleri gelenler. Aýat çykardylar bir ýylyň dowamyny. Hankim şu zatlar öňüs berýär. Biz näme üçin o birinji gurucu mejlisi elan etdik. Ondan soň şu zatlar aýtdyk da bunu. Onu ýöret aýtdyk. Ertir berýän nesip bolsa, täze Türkmenistan bolýar. O ýorgonyň aşanda çıksaňyz hem, o çıkman pikirlenseňiz hem indi bundan soň täze Türkmenistan gurulýar. Onun gitjek ýeri ýok. O bunyň yani garantisi var da yani o käbir bilinýän zatlar var, ekranda aýdylmaýan zatlar var. Şonuň üçin täze Türkmenistana laýyk o halk gerek. 15-nji ýylda 300 tane Taliban granitsa gelenine 30.000 tane soldaty uratdy şu ta. Özleriniň yaraglaryna da hiç gaýrynda ok ýok. Toplary da atlary bilen hiç gaýrynda toplary ýok diýe, toplarynyň goýan top nemesi ýok diýe. İçine koyulayan topu yok. Bir inni hiç tadı onurmuyor. Bir siyasi turu, aydayın adamla, bir eline hiç tadı yok, hiç tadı edibilmiyor. Dinesiz korkuyunuz ayrımda hareket edişin. Bolluşundan dünya. Giyeceğun diye adamızda karamgada deyip, köv giyeceğun diye. Dilinizi alın, ertikun harekete giriyor. Eger halk köçe çıkaracak bolsan, halk bir günde çıkýan, halk önce trening etmen, her bir da trening edişýän. Halkyň kellerinden korkuýny aýyrman, korkuýnam bir formula bilen bütün halktan aýryp bolmaýar. Kim aýtýan bolsa bokuny ýa, ony anakdaýar. Ho, siz bir kelläňiz bir işledin ho. Urwan uly. Şöyle bir korkupsyňmy? Men oýnadyp jaňatdym o MHM'ň başlygyny. Lewaň, Lewaň diýip daş uzun. Men yetip geldim deyip, granitsadan, spesborttan bardım deyip. Häzir geçen deyip. Sen korku verme, men girjek bolsam bara, başka deşikler var otayda. Biz häzirden hemmemiz talap edip başlayız. Arza edip, baş prokuror, lüboy yer arza edip başlayız. Şu cinayet işçilik üstü açılsın deyip. O zaman eziz Türkmenistanlar. Türkmenistan'da bir yerde kanunu kossa, hemmeniz Android'iniz var. Android yazıp hemmeniz devlete çağdını uğradın. Biz var dünyada car ederiz. Yalnızca bana Taksim, İstanbul'da Taksim meydançasının polis işarları can etti. Şu yerde var polis bölüm var ekeni. Şun yol başlarım ya şun işarları can etti. Men Taksim polis işarlarına köp sağ olsun ayyan. Bizim halkımıza aladı edenimiz için, bize can edip kıyın görmen Fransa, Kanada can edenimiz için Tanrı yalkasın. Siz çıkın protesta. Eğer de polisler bağım olsa, onu protest etmeyen de başka yere gidin.